Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 5-nji awgusty. Bugünkü gepleşigimizem mesawy gepleşikler toporundan. Bugünkü gepleşigimizde de men Türkiýede ýaşaýan ýyldaşymyz Röwşen çağırdım. Röwşen, hoş geldiňiz. Men mesawy rubrikamyza. Hoş gördük Allamrat. Çağırýanyňyz üçin sag bolun. Indi Röwşen men birazjyk tanadaýyn, tanamaýan ýyldaşlarymyzdan hem bar bolmagy mümkin. Röwşen geçen ýylyň tomsunda Oýun Türkmen adly YouTube kanalyny açdy. Şonda bir näçe gelek çykyş etdik, häzir çykyşlaryny men hem dinledim. Soňra Röwşeniň töwereginde kän gurrun boldy, o Türkmenistanyň agenti diýip gurrun etdiler. Häzir bolmaly, gaça durun diýip gurrun etdiler. Ýöne şol ilkinji çykyş edenden, ýüzüni açyp çykyş edenden biri boldy da Röwşen. Soňky wagtlarda diýen aktivistleriň çykyşlarynyň içinde öňe görkezenden biri boldy. Soňra Röwşen güýde şo ýylyň geçen ýylyň güýdüne ýitdi. Oňam ýitmeginiň öz sebebi bar. Röwşen Türkiýanyň deportasiýa merkezlerine boldy, bir näçe merkezine bolupdyr. Dek şu bir hepde mundan öňem şol deportasiýa merkezinden häzir wagtlaýynça göý berilipdir. Indi Röwşena aýdar ýaly gaty köp zat bar. Şoň üçin men Röwşeni ýörüýte şu mesawy gurrun diýen rubrikama çağırdım. Tebe bu taýda berädir köp zatlaryň başyna agyrdy biljek. Indi men öňe bilen şol berjek soragym Röwşen size şol geçen ýyl nädip siz deportasiýa merkezlerine düşdüňiz Türkiýanyň? Özüňiz men bilişime görä Kiprde ýaşadyňyz, ýaşaýadyňyz şo döwürde. Soňam Türkiýanyň bilişime görä 3-4 sany deportasiýa merkezine oturup çykdyňyz. Şo arada gysgaçyk gurrun öýräýsäňiz, nädip deportasiýa merkezlerine düşdüňiz? Böyle salam aziz ýyldaşlar. Men geçen ýyl dogrudan Allamrat Rahimov diýýäňi Kiprde işleýärdim we Oýun Türkmen hereketinden Kiprde başlattım. Kiprde çykyşlarymyza başladyk. Ondan soň men Türkiýede Rosatom bilen Akgül nükleeriň gurýan atom stansiýasynda biraz gatrakurlaýyn. Tercüme işlerinde ve tender işlerinde kömekçi hükmünde işe durdum ve onların çakılığı bilen migrasyon službadan alınan çakılık bilen randevu diýilýär. Türkiye'ye geldim. Kiprden Türkiye'ye geldim. Men gelen vakti pasportum köne olan için bizim köne pasport diýerler, unuturny pasport diýerler, içerki pasport diýerler. Şoň bilen geldim. Onam Türkiye'deki polisiýalar kabul etmediler, izne goýberdiler. İzne goýberen wagtda Kipr'deki polisiýalar munyň sebäbini düşündirsem hem düşünme, sen pasportyň falşy bolan üçin izne goýberendirler diýip öz tamasy bilen güne ýönkeme etdiler. Ben onları düşündürecek oldum, advokat tuttuk, advokat düşündürecek oldu, ýöne örgökden gelip dinlemen şeyler. Indi şu pasportum köne diýdiňiz da, pasportuňyz näçinji ýylyň pasporty hem haçan siz aslında Türkmenistana çykyp gaýtdyňyz? Pasportu men 1998-nji ýylda aldım. Soň Türkiýe'ye gelip okadym. Yani 2005'ten soňam 2005'te iň soň kezek Türkmenistandan çykyp gaýtdym, soňam izme bar. Indi siz şu pasportuňyzy köneligi sebäpli şoň täzelemänsiňiz, şoň möhleti geçdi diýip sizin Kiprde taklap, soňam Kiprden hem Türkiýe urudyp durlar. Men bilişime görä şeýlemi? Yok, möhleti geçenek ol entegem näme içerki dokument, adamın şahsy şahadatnamasy, onu ulanyp bolýar. Dünýäniň bir topar kanunlary bar bu ýolda. Bunu pasport hükmünde kabul etdiğin devletler hem var. Mongolia, Malazya, Şveçya, Kipr şolardan käbir devletlerden biri. Şoň üçin men Kipr'e geldim. Şo diýen pasportuňyz şo Niýazow döwrüne möhletsiz berilen pasport bolmaly. Şoň möhlet Allamrat, möhletsiz diýilip bilinýär. Ýöne şol 50 ýyllyk möhlet bilen berilýär. Diplomatik işgerlere, döwlet işgerlerine 60-70 ýyllyk möhlet bilen berilen var. Ýöne açyk möhleti şu ýyla çenli diýip ýazylmalydyr. Aşagda ştrih koduň bar ýerinde şo görkezilýär. Olar pasport okalan nämelere şo enjamlara sokulanda şo 50 ýyllyk srogy görülýär. Möhlet.
Ummanın şu pasportu kabul etmeyenlerler, Kipr'da da kabul etmeyenlerler, son Türkiye'ye gelenizden son Türkiye'de kabul etmeyenler şeylelikte desidi deportasiya merkezinin şol kameralarında taklaptırlar. Şöyle mi? O son yankı aslında pasportu Kipr'e giren vakti Kipr onu kabul etti. Yani ben Türkiye'den izne koyvarım şunu ve andaki politsiyeski Kipr'deki sen falşivi yankı özün asapsın deyip odaydı başladılar. Şu Güney ülkesi bir mesele ben Türkiye'ye koyvardı deport etmek için. Türkiye'de 10 gün İstanbul'da tuttu. Son 5 ay Aydın'da olduk. Ondan sonra son 3 ayım Hatay'da. Umuman Şu umuman ne açım vatlap siz deportasiya merkezlerine boldunuz? 9 aydan köprü. Şu 9 ay içinde siz deportasiya merkezlerine bolup daşkı dünya bilen hiç ile gatnaşık saklamadınız mı? Daşkı dünya evlendiğinde telefon üstünden gerekli adamlar bilen gatnaşık sakladım. Onun dışında internet ya başka sivilizasyonun başka önümlerinin faydalanıp Yani sizde hiç il internet bolmadı. 9 ayda oldu. yok internet yok. Kipr'da Şimdi, vakti ilk 2 vaxt bolyadı yöne Türkiye geçenden sonra hiç olmadı. şimdi 9 aylap siz hiç il internete girmedik bolsanız demek onda şu 9 ayın dowamında şu daşar yurtda Türkmen opozisiyasının içinde bolup geçen häzirki öwrüşükler, üýtüşükler, täzelikler barada sizde hiç il maglumat bolmandyr da, şeýle mi? Ova doğru diýeniz Alan Ratrakim. Mende hiç kili maglumat bolmady. Biz geçen yıl esasen Oyan Türkmen hareketi, son maksat bayram şunun hareketlerimizde bizim 2 sany maksadımız vardı. Biri halkımızı oyandırmak, onlara doğru maglumat vermek. İkincisi hem şu opozisiýa ermen diýen adam bar bolsa hemmesini jemlep birlik etmek. Bunun için biz köp taşlandık, köp günahkarlandık, köp töhmet atıldı. Yöne bizim işimizin neticesini men çak edeninden hem has beter ösendigini men çıkan vakti gördüm. Indi Ben sizin birinci o ne sorum var, şoň bilen balanşyk sorum var. Indi siz 9 aylap interneti görmediňiz, opozisiýon aktivistler soňky ýüzlerini açyp edýän çykyşlaryny görmediňiz. Opozisiýanyň içinde her hilin çakmışyklar bolup ber, birek aýyplamalar bolup ber, mitingler bolup ber. Indi sizin şol deportasiya döwründe görmedik gat köp zatlaryňyz bar da. Şo men diýjek bolýan deportasiya şo ýa-ni sentrlerini, merkezlerini oturan döwründe. Indi sizin bir alın täsiriniz nähil boldy? Geldiňiz, interneti açdyňyz. Bu ýerden täze ýüzler çykanlar, ýüzlerini açyp çykyş edip oturan adamlar görüntüňiz. Bu ýerden goýulan ýüzlerçe video ýazgylary görüntüňiz. Şu sizde nähil täsir galdyrdy? Şu begendirdimi, gynandyrdymy ýa şok etdimi, nähil boldy? Alan Ratrahman men o duygunu hiç kime söz bilen aýdyp berip bilmeýän. Sebäbi men 3 gün dağı Türkmençesini bilemek bağışlan siz bilensiniz. Orşa diyen ekstaza geldi. Sebäbi bir topar oğlan yüzünü açıptır, bir topar oğlan oyanıptır, bir topar kızlarımız, aktivistlerimiz çıkıptır, bir topar gruplar, toparlar duradıptır. Her toparların izinde onları goldayan taraftarı olan biz sizin bilen diyen yaşlar var. Biz bir yıl ön diýelde, indi umuman alanda bizim yankı hayal etýän zatlarımız Türklerde bir gep bar, körüň isläni bir göz, Huda berdi iki göz diýipde. İslänimizden hem köp derejede beripdir. Bularyň videolaryny seredip ýetişemek, olaryň arasynda näme bolup geçenini men 9 aýlap göremem. Bilemem kim kime näme diýdi, näme etdi ýöne. Men çıkan wagtym bizim eden işimiziň meyvesini, netijesini görmek o tötenlerin başka bir zat. Şu an her kim her hili gürrüň etýändir, biri birine zat diýendir. Ýöne bir işin netijesini görmegiň buýsancı bir adamı transa sokýar. Bizim maksadımız şudur da. Ha. Onun için Indi şu deportasiya merkezlerine aýdyp baralyn gene de men üçin bir gadykly zatlar bar, belki dinleýijilere de gadykly bolar da. Nähili kynçylyklardan geçdiňiz? Indi şu deportasiya merkeziniň içinde bolmaklyk, 9 aýlap bolmaklyk näme aňladýar? Sizi näme üçin deportasiya etmediler? Eger siziň dokumentiniz näme resmi ýa bir kanuny pasaplan bolsalar, näme üçin sizi deportasiya etmän? O deportasiya merkezinden oňa göçürüp şeýdip sakladylar, soňra häzir sizi goý beripdirler. Şoň arda bir gysgaçyk boldu. Awa, gysgaçyk boldu. Birinci sıradan men pasportum falşivi dokumentde. Kipr'deki polisiýaskyleriň günah ýönkemesi falşivi dokument esas görkezipde.
Türkiye o dokument bilen Yankı Zayevlenesi bilen Güney Kömürü'sünden geldik. Deportasyon sentrinde biz sizin dokumentinizin falşivi değerlerini biliyoruz. Yani diye onu siz dine Yankı da söyleyen lichnisti diye şahsi dokument hükmünde ulanıp bilirsiniz resmi nama hükmünde. Yani o pasport yerine ulanıp bilirsiniz 2013'ten sonra. Sebebi sizin devletiniz bize bundan sonra bu dokumentler pasport hükmünde ulanmamak deyip yazı koyuyor. Onu ne hemçi sizi 9 aylap sakladılar. Ne hemçi sizi 5 sene deportasiya etmediler. Dime onu Türkiye'nin hakimiyetleri sizi deportasiya edip bilýän eken Türkmenistan'a. Barın täzeden gidin de pasport alıp gelin deyip bilýän eken. Ne hemçi sizi deportasiya etmedi. Deportasyon centerde seyrettiğim bu deportasyon centerler Avrupa'nın finansiyerisi ile açıldı 2012 töwerinde. 2019'a çellerim Avrupa finansiyer etti. Tahminen 10 milyar dolar töwereş pul verdi. Hem dinge Türkmenlerimizde o tayda Araplar var, Afrikanslar var. Yani aklınıza gelecek, hoşunuza gelecek her hili devletten adamlar var da. Şoların hemmesi şehirlerde tutuluyor. Avrupa geçmesin, berde kalsın diye bir Avrupa finansiyer etti. Şunun için o taydaki hemme düzgünler, standartlar Avrupa standartlarında, Avrupa kanunları bilen. Yani Türkiye'nin içindeki Avrupa nemesi de dipik edin, strukturası dipik edin. Şeyle öyle Avrupa kanunlarına olsa da adam hukuk kanunlarında olsa sen özün istemesen seni zor ayaktan deport edip bilmeyeler. Onun kanunu yok. Yani sen istesen ben gitmek istesen haysi devlete gitmek istesen, öz devletim olamaya, üçüncü devlet olamaya gitmek istesen koy verirler. Ben deport edilmek istemedim. Şunun için beni birinci dene deport edilmem için yankı her hili kov gürünler, şeker, şirin şeker sözler, sıfayi gürünler, yenileme, hitrisler, zatlar, mekirlikler bilen beni örüp öz isteğim bilen Türkmenistan'a gitmeyimi kazanacak oldular. Şunun için birinci sebebi. İkinci sebebi ben gitmek istemedim. Üçüncü sebebi biz yankı pasport meselesinin başında siyasi bozgunlar için gorak soralım. O mesele biraz uzun boluyor. Şu sebeple asıl biraz uzak tutuldu içeride. Sizin Türkiye'den siyasi bozgunluk soradınız şeyle mi? Siyasi bozgunluk soradım. Onun için siz advokat tutunmalı, siz jurist tutunmalı. Siz bu meseleyi juristiniz süren çözmeli, köp yağdaydı. Siz de jurist, siz de advokat boldu mu, siz advokat tutununuz mu? O deportasyon centerinde dinge pasport meselesi bilen ya kiçirek meseleler bilen çıkmak için bir sany ağır gitse 2 sany advokat yeterli. Birinci devlete giren şehrin, ikinci niren apralit edilsen şu taydaki deportasyon şehrinin sutlarında, kazetlerinde iş açmalılar. Şunun için eğer arası uzak olsa bir yani advokat gidip gelip bilmeyen olsa 2 advokat. Yani ben işimde her şehirde bir advokat, İzmir'de bir advokat, bizim firmamızın, yani ben işe gelen firmamın bir advokatı, Hatay'da bir advokat, option 5 advokat iş gördü. Dinge sizin işinizde seyretti, 5 tane advokat. O. Dinge Türkiye'de. Kipur'da da yine bir advokat. Option alsanız 6 advokat iş gördü. Beni Türkmenistan'a görmemezlik için ve option sumu 6.000 euro pul tölendi şu advokat. Siz öt kiýsenizden tölediniz mi şu pulu? Yok, men kiýsemde oňa pul yok. Men şerik çağıran, çakılık edip çağıran kampanya töledi. Sponsorluk etti. Sponsorluk etti. O hem bana şu advokat nämeleri başka raskotların, yuridik raskotların pullarını tölediler hem özümün içerideki raskotlarım için pul verdi. Indi sonra da soňky wagtlar käbir opposisiýa liderleri aýdýar, şunýal deportasiýa ediljek bolsa diýär biz adamlary diýär halat edip bilýär, biz haklap alyp galyp bilýär diýerler. Şoň üçin bir aksiýada ýola goýdular, özüňiziň anketaňyzy tapşyryň. Eger dokumentinizde kemçilik bar bolsa, aýdaly pasportyňyzyň möhletli bolan bolsa, ýörüýti anketa doldurup konsulluklara ýa-da ilçehanalara tapşyryň diýip aksiýa geçirip berýärler. Ýani şoňa çağırış edip berýärler. Indi buňa şüphe garaýanlaram bar. Sebäbi eger şol dokumentlerini tapşyrsalar, bularym alaq etdiň ýygnap deportasyon merkezlere erseler, ondan bulary halat edip boljakmy? Şolar indi sizin akwalyňyzdan häzir, sizin başyňyzdan geçirenizden mysal alsak da, size diňe ýöne bir adamyň özüne 5-6 tany advokat kömek edipdir.
Onun üstesine de sizin firmanız sponsorluk edipdir bir mesele. Inne aýdaly eger müňlerçe adamyň ýagdaýy şon ýaly bolsa, aýdaly biziň illeşlemimiň müňlerçesi ýanky anketa tapşyrda, olam anketanam Türkiýe polisiýasyna berseler, olaram bir şey diýip ýygnatalar. Ýanky aýdaly 1000-2000 sany adam ýygnadylar diýerler. Şolara kömek etmek mümkinçiligi barmy? Hakykatdanam şoňa kömek edip boljakmy? Şolaryň hemmesine 1000 adama, 2000 adama kömek edip boljakmy? Şoňa ýygyna durup boljakmy? Alanrat Rahim, seredin berde sizin soraňyzyň 2 bölümi var da. Birincisi anketa toplap yankı konsulluklara, polisiýa beriň diýen. İlçihana ya da konsulluk. İlçihana, konsulluklara. Siz ilçihana bilen konsulluklara dokument beren wagtyňyz, adaty raýatlar, siýasat bilen ya başga zat bilen iş bolmagan raýatlar hiç kime gerekdi. Sebäbi şeýle ýagdaýlar gördüm de men içeride. Adamyň dokumenti ýok. Ýöne ona Türkmenistana ya başga bir ýere goýbermek üçin ona временный pasport gerekdi. Bir kagyza ýazyp berilýär, spravka gerek. Ýöne mysal üçin köp oglanlar 6 ýyl, 7 ýyl, 10 ýyl işläpdir, pasportyny ýitiripdir. İşlerini işlep pulunu goýberipdir, deportasiýa sentrinde otur, onun adwokaty ýok, iş sady ýok, güýji ýok, ona goldajak adamam ýok. Ýöne o taýda biderek oturanlar men diýe gideýin ýurdum ha. Diýip özü gol çekýär. Men öz islegim bilen Türkmenistana gitjek diýip. Soň şeýleri bir 20-30 adam toplaýarlar da ulu awtobusa doldurup konsulsa alıp gitdiler. Ankara'ya yakın olsa Ankara konsuls pasoğuna, İstanbul'a yakın olsa İstanbul'a. Sonda näme bolýar? Sonda näme bolýar? Göç idaresi, migrasyon slujbanyň awtobusu, jandarmasy zady bar ya, bize spravka beriň diýip. Sebäbi konsul özü gyzyklanmak. Bizde getireli, siz şu ýerde atlaryny edip ýazyp beriň, bular öz islegleri bilen gitjek. Konsul onu o yerden çıkarıp koyuyor. Näme üçin? Konsulluğun içi Türkmenistanyň ýurdu diýen ýaly zat da. Bular bize gerek gel çıkarıp diýen. Şoňa alman 3 ýagdaýy gördüm. Bu bir. İkinciden Türk polisiýasyna siz dokumentsiz ya bir kemçiligi olanlary goýberseňiz, Türk polisiýasy sereder, dokumenti ýok bolsa deport etmeli diýer. Ýene baryp deportasiýon sentrine goýbererler. Onuň sizin ahyngyza seretmezler. Sizin elten adamlarınız, dokument topşuran adamlarınızı paket deportasyon sentrine koyuyor. Indi sonra o. İkinci tarafı, yani birinci bölümü sorularınızın. İkinci bölümü oyruk düşenden son dini advokat ve Türkiye'nin değişli kaziyetleri çıkarıp biliyor. Onu Türkmenistan konsulu hem çıkarıp bilen yok, ya başka zaten edip bilen yok. İkinci bir yağday dine öz islegi bilen deport edilecek razı deyip gol çekse, ondan gol çekip duran video çekkeler. İşte bu o zatta zor ayaktan edilmegini görsün öz isteğini deyip. Ondan za fiksiri edip Ankara'ya koyveriyorlar, son polisiye koyveriyorlar. Son şikayet yetirilmediği bu arada barıp polisiyadan spravka alıyorlar. Biz onu şikayet yetiremiz yok. Öz isteği bilen Mehmet. Zorlamadık, kıynamadık. Şu dokumentleri cemlep son deport ettiler. Öyle endi sonra aydaly şol illeşlemimiz deportasyon merkezde düşýär, ýöne gol çekenok, men gitjek diýip öz razylygyny berenok. Indi şeýse adwokatam ýok, adwokat üçin pullary ýok. Opozisiýon guramalaryň pullary ýok. Olaň her birine ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly 5-6 min dollar ýa euro tölemäge olaň puly ýok. Indi şol ýa aydaly illeşimiz şo taýda otyr golam çekenok gitjek belli Türkmenistana. Indi şo ýagdaýda şolar tükünüksiz wagtlap şu deportasyon merkezde kaldırırlar, şolar saklanıp otururlar şu taýda. Gatygowy soradınız. Birinciden biraz düzediş gireyin. Men ýaly ya bir Dursultan ýaly siýaset bilen bir nämesi bolan, gatnaşygy bolan adamlar awtaýdan alyp çykmak üçin köp adwokat gerek. Sebäbi köp sudlara näme etmeli, dokument bermeli. Şowursanda Birleşen Milletleriň guramalary we şolar Birleşen Milletleriň hem Ýewropada, Strasburgda nireden olarak merkezi olsa, şolara bağlı ýerarkiýa bilen göç idaresinin bile işleşen advokatlar var. Siz nire varıp Amerika diýseňiz, Kozbusa diýseňiz hem işiniz ýene gelip şolaryň eline gelýär. Belli bir nämeden soňda. Şoň üçin o ýerler aýlanyp beremen, gönül niýde tutulýan bolsa deportasiýon şeýdir, şeýre bar. Men häzir başgalardan gurrun edýän. Dur, dinle. Men häzir başgalardan. Düşündüm. Yok, men sizin gurrun. Men wara, men siýasy baskunlyk
siyasi iş alıp baran aktivistlerin gurrun ne demok. Men dürso tanıyalı adamdan gurrun ne demok. Men adat rayatlan gurrun ne diyen. Yani anketa tavşaryan adamlar var. Olar adatlı dehmet migrantları. Olar biz opozisyon vekil diyecek gel olar. Yöne men pasırdım ulaşıp verdi arda veriyorlar. Ana şolar yalı adamlar. Olon arkasında kim durmalı? Olon advokatım kömek edebilmiyor. Olar siyasi aktivistler. Adata adamlar münglerçe adam arda vermeli yani opozisyon devletten adamlara diye münglerçe adam çağırıyor. Münglerçe olup arda verin diye. Dinge diye pastırdın uloltma için. Eğer diye şu pastırdı uloltup vermesek onunla biz diye çeyada ora aksiyonu yola koyuyoruz. Şu pastırıp verir real ederiz ya da sizi alıp kalırız. Ana şu alıp kalmak meselesini beni gıdıklandırıyor. Hem köp adamlar gıdıklandırıyor. Gelin şu soranıza düşündüm. Gelin şeyle bir misal edelim. Bunlar 10.000 adam topladılar. 10.000 adamın anketesini verdiler. Bizim konsolosluğumuz adat adamlar bize gerek geldi çıkarıp koyverdi. Polisiye dokument düştü. Polisiye hem deportasiya merkezine koyverdi. 10.000 adam deportasiya merkezinde. Onlar için $500 ile $1.000 arasında advokat için pul gerek. Şonda onlar 3 aydan 6 ay içinde çıkarıp biliyorlar. Yani advokatın pulu olmadı. Her birine. Olam advokatın raskodları. Yani advokatı bolmadıklar hiçbir çaresi yoklar, hiçbir goldağı yoklar. Bir yıl açanlışı da oturup bilse, bir yıl tutup neme sebep bilen tutanan bolsalar, bir yıldan sonra tutmayalar. Bir yıl doğulan günü işten çıkarıp koyuyorlar. Dokumenti yok olsa, dokumentsiz yok. Niye çıkarıyorlar? Yurdun içine mi? Azat, yurdun içine azat koyuyorlar. Ondan olur dokumentsiz zaten yani etmeli. İşlep bilecek. Yine bir yerde bir polisiyes tutsam onu, ucu deportasyon centerde kalanlığı barada zapis var, registrasyon var. Buna diyorlar sen şotayda girip çıkıvan, bir yıl yatılan düşünmedin, önemli için dokumentini doğrulamadın deyip yine getirip deportasyon centre sokuyorlar. Yine bir yıl yatmalı. Olmasa çıkarmayalar. Umuman yankı gurrun edilen aksı var. Şu ankete yığınamak aksı. Sizin fikrinizce bir netice verecek de adam İngilizce benim fikrimce onun bir neticesi var. Köp yaşlarımızı, köp adatı, adamlarımızı siyaset ya başka zatların değişik olmadık adamlarımızı prosti yakarız. Şolar kıyınyağda yatalar. Ova, kıyınyağda yasalarız. Başka bir neticesi olmaz o işin. Siz şunu şu deportasyon merkezlerde 9 aylap oturan adam hükmünü aydiyanız, şu tayının iş prosedurasını gören adam hükmünü aydiyanız, şunun içinden çıkan adam hükmünü aydiyanız da. Ben baran yerimde advokatlar geliyor, yok diyen de bir, iki hepte de bir geliyor, her görüşüyor, son şeyle olsa şeyler, böyle olsa böyle, son içerideki spesyalistler bilen deportasyon center'ın olar bilen görüşen, olar hem sana ırcak böyle advokatın yalan diye aslında kanun böyle diye. Son o tarafam nämetden dinlep göremakta hakikat ortaya çıkıyor da kiminki nämet diye. Her kim özününkini diye. Şeydir 9 ay toyda olandan soň o emmezadın incigini boncuğunu şu yerde men öğrenip qaytdım da. Düştünüz? Şoň üçin o zatlar biderek görünler. Yani kömek edecek bolsalar başka yolları var. Eğer sorasalar ya da vaktiniz olsa o zatları men düşündürüp aydyp bilerim. Onu biz beýle gepleşiklerde, gelecek gepleşiklerde goýar, bolmasa ol häzir gepleşigimiz gaty odaga çeker. Näme sorajak da adamma, so siz aýtdyňyz Hatay diýen bir şäherde şol Siriýa bilen Türkiýe aralygyna, Türkiýe aralygyna bir deportasyon merkezi var, Hatay diýip Hatay diýen ýerde. Otayda da bizim bilişimizde göre saklanyandan köpüsi şu Suriye'den gelenler ya Suriye'ye gidecek olup finanşan adamlar şu tayda tutulup saklanıyor. Şimdi şolun içinde terörist deyilip guman edilen adamların var da benim bilişime göre yani o belli malumat. Sizin oturan yerinizde şu tayda 3 ay oturdum diydiniz. Şu tayda bir teröriste mengdeş adamlar boldu mu sizin görüyorsunuz? Nesini aýtjaňyz Allah'ım rahmat. Otayda seredin. Esasen hem Aydın'da da vardı olar. Aydın'da da olara YTS kod bilen näme kod berili. YTS diýmek Türkçesine denilki yabancı terörist şüphelisi diýmek bolýar. Olam näme bolýar? Daşary ýurt raýaty terörist şüphelisi bolýar. Иностранный подозреваемый terörist buýtnar. O terörizmde guman edilen daşary ýurt raýaty. Daşary ýurt raýaty. Olar kimler? Ya içeride Türkiye'nin içinde vakti onların dokumenti bolsun bolmasın tapawdy ýok. Bir telefon gepleşiginde ya gatnaşyklarında bir tekniski näme etdiler, ýanky kamera düşürýärler, ozat etdiler bir ýerde
zapisleri göre bir terörist veya terörist bağlanışı olan birisi bilen katnaşık geçiren olsa onu alıyorlar içeri. Ya da esasen hem Hatay'dakiler Suriye granitesinden Anrık geçip barayanka tutulanlar ve Otay'dan Beylik geçip barayanka tutulanlar. Olar ucu Beylik geçip barayanlar ucu Anrı'da uruşup söveşip gelenler. Olar ucu konkretni terörist diýsem bolýar. Olaryň ucu var jon nemme zat kaçıp gelenler ya bir ayağı işlemen için kaçıp gelenler ya elleri her yere yaradır geçip kaçıp gelenler ya Otay'da bir başka bir zat görüp kaçıp gelenler. Indi siz şolar ýaly adamlaryň arasynda oturdunuz, şotada oturamydy şeýlemi? Owa 99% şolar ýaly adamlar emmesi sakally, namazy nämeli. Şeýle bir anekdotam boldy. Men baran wagty sen namaz okamaýan diýip meni käpir ýylan etdiler. Soňra bir ýerde bukup meni urup zaýdyp nämejek bolýarlar da. Olaryň paňatysy şeýle-de. Soň Kur'anda sen her kime käpir diýip bilmeň, oňa zatla näme etmeň. Soň Muhammed peýgamberiň hadislerinde aýdan zatlar bar da. Şolary gözüne sokup aýry-aýry düşündürüş geçenden soň beh diýerler. Dinim unça bilýän ekeniň indi näme namaz okamajak diýerler. Men diýdim dinimi öwrendim. Ýöne men kak filosofiýa hükmünde öwrendim de. Iň soňunda men bilen başa çykman, iň soňunda urşam goýdular, zadam goýdular. Soň ay sen şeyh diýip özleri hem Araplarda şeýle bir zat bar, mysal üçin aýdaly siziň özüňiz adyňyz Allamrat, bir Ali diýip oğluňuz bar da. Allamrat diýip Araplar ýüzlenme, Ebu Ali diýip ýüzlenýär. Ali'nin kakasy diýip ýüzlenýär. Şoýa adatlary bar. Tanışýas, adym Röşen diýsen, oğluň barmy? Owa näme? Şini plança. Soň Ebu Plança diýerler de, Röşen diýsen kynmy? Ýok, bizde şeýle adat. Iň soňunda Şeyh Ebu Plança diýip çykaryp goýberdiler meni. Sen masakdalylar şeýdi. Siziň adyňyzyň öňüne Şeyh diýen näme goýupdyrlar da, tituli goýupdyrlar, Şeyh. Owa. Olara men hemmesine dini başgaça öwretdim de. Arasında gynansak da Orta Aziýadan biziň oglanlarymyzdan bar, köprak özbekler, türkmenlerimizden bar. Olaryň käbirini perewaspitat etdim. Tow etdiler çykandan soň gaýdyp ekstremistçi olara düşmejeklerini bilemok. Towlaryny tutarlarmy ýokmy? Şolaryň içinde näme barmy? Hakykatdan hem şol İslam halifatyny döretmeli Siriýada, Türkiýe territoriýasynda, Amerika ýa-da. Şolar ýa ideologiýa uýanlar barmy? Bar, serediň bu PKK'lılar diýerler. Ya da Suriýeli Kürtler diýerler. Bular entegem ol näme şo El Bagdadi bar da diýär. Şonuň ikçam tarapdarlary. Bir ýerde şolar barada İgilim İslam döwleti diýen İslamçylar hereketini bagda terörist döwleti şolaryň nämesi tarapdarlary bir habarlarda, telewizorda şolarda habar geçse şeýtdir ayağa turup barmağını şeýdip görkezip Allahu ekber diýip ýarym saat tekbir getirýärler. Şu deportasiýon merkezde. Owa. Ýöne şolaryň arasyndan siz näme bolsa diýir çykypsyňyz, siz batyryn mandyrlar da şonu tugda. Indi näme diýerler? Her ýeriň bir özüniň güzgüni bar. Ya siziň özüňiz terörist öwürmendirler da, bir görnüşiňizden göreň bolmanda bir teröristin gurrunga ýaly gurrunga aýdan zok da. Yo, angsant deldir. Yani angsant del o yerde bolmak. Yani bu zatları aýdyp adamlar hem gorkuzmaly. Yani her kili täsin zatlar gördüm men Otayda. Indi näme bolsa, näme alan tejribeňiz belki näme akly ýerine adam üçin o tejribe adamyň bir dünýä garaşynam giňeldi bilýär da, aklyňyz ýerine bolsa, kelläň ýerine bolsa, ol her bir görýän zadyň adamyň tejribesini bağlaşdyrýar, düşünjesini giňeldiýär. Ol belki size şu tarapdan gaýta has pozitiv täsir eden bolmagy mümkin. Oňun tarapdan täsir eden bolmagy. İnşallah diýeniňiz bolsun da onu Hudaý bilýär. Näme öwretjek boldy, näme üçin tutdy Otayda. Inni bolýan bu gurrungan ben soň aýratynam ýene dolanyp gelip bilerse, inni siz çykdyňyz indi deportasiýon merkezinden 9 aýlap oturup çykdyňyz, indi aýtdyňyz opozisiýon hereketlerde bolan özgörüşlikleri görüp siz ekstaza düşdüňiz diýdiňiz. Düşdüm diýdiňiz. Indi şu taýdaky şu bolup geçen özgörüşlik var 9 aýyň içinde. Siz aýtdyňyz gaty garaşylmadyk derejede uly özgörüşlik diýip baha berdiňiz. Indi käbirler aýdýar, käbir illeşlenmez aýdýar. Hiç ýeri ütleşiklik ýok diýär. Näme ile bolýarlar? O sebäbi
Şu içinde bolup görsen da käbirlerden ütüşlük bolup geçti zaten duyuň yok. Şu inanmatal için adam aydal şağı üstiyara, şağı ödün üstiyanın duyuň. Şağı ödün üstiyanın duyuň. Şoňa daşyndan käbir bir tyne diýen adam aýdy biler, bähene ululup gidipsiň diýip ya. Bir wagtyň geçmeýär. Emma şağı ödü kän duyuň ok diýip hayal geçýär da ödü üçin. Doğru. Indi siz daşyndan geldiňizde şu bolup geçen özgörüşlügi dokuýagyň içinde bolup geçen özgörüşlügi siz aýtdyňyz, sizin garaşmadyk özgörüşlügiňiz gaty öňe düşlük diýip baha berdim. Indi şonu bir adajyk bar, şu pessimistik ruhdan düşen käbir illeşlemede düşündürseňiz da, indi sizin garaşyňyzdan uly özgörüşlük bolupdyr. Emma käbir pessimist aktivistler aýdýar, ýok, bizde hiç zat ýütýän ok, hiç zat bolan ok, şo bir zat diýerler. Ruhdan düşýärler. Indi şolary näme aýtjakdadyňyz bar? Şolary bir maslahat berjekdadyňyz barmy? Şolary bu köşeşdirip biljekmisiniz? Hökman bar olara aýtmaly köp zat bar. Seredin birinciden ýankysyny gören misalyňyz ýaly ullaryň arasynda uzak wagtlap diňe biri-biriň arasynda bolup işleşip ýören zat adamlar biri biraz köprak semirese-de biraz arıklasa olar duýan oklar. Adam bir günde semirep bir günde arıklan ok da belli bir möhletde. Ýöne bir 2 hepde 3 hepde görmedik adam görse bah arıklapsın be şolar ýaly bir zat. Seredin her bir yankı özgörüşün bir stadiyaları var. Birinci stadiya bizim hyýal yankı çak etýän zatymız yankı uspěhe etmeli barmaly diýen zatymız. Üstünlük öňe gidişlik, üstünlük gazanmaly diýen zatymız adamlaryň yüzünü açmaktan korkman, näçe köp adam bolsa yüzünü açıp çıkış etmegi. Gowy zat diýse de, erbet zat diýse de gorkynyň birinji stadiýasyny aýyrmak. Ondan soň näme gelýär? Bulara dogry hereket näme etmeli. Dogry hereket näme onu öwretmeli. Men şu birinji stadiýany çetden aşağı bizim garaşanymyzdan hem köp berilen diýip beýenişimiziň sebebi 9 ayda çıkanlar biri-birinin näçe köp ya näçe az olanyny gören däldirler. Şoň üçin bu çıkanlaryň hemmesi ýene bir şozatlary gaýtalap diýseden olar üçin ütkeşik ýok. Ýöne men çıkan wagty gören geçen ýyl men 30 adam tanaýan bolsam şu 300 adam bar. Geçen ýyl başga gruppalardan 50 adam tanaýan bolsam eşidişime göre olarda 3000 5000 adam bar. Bu tapaw diýek sen haýsy gruppada bolsaň, o zat etsen gaty ol bir o zat san. Şolar 10.000 20.000 geçenden soň uje bizim sesimiz eşidilip başlar. Indi biz falan dünya guramasyna, Ýewropa guramasyna yazdyk, çyzdyk, pozdyk diýerlerde hiçbirinden jogap barmy? Ýok. Näme üçin entegem bizim sanymyz az. Ýöne dogry hereketler bu san köpelse, olar dogry hereket edip başlasa, kanuny ýagdaýda öz haklaryny hemme kimden, diňe içeriden hem däl. Miraboy apşystolardan soramanan, dogry soramany öğrenip başlasa, onda bizim sesimiz hökmanan dinlener. Indi şu meselede Indi şu meselede şu bizim sesimizi eşitilen ok diýip şikaýet edýän opozisiýa liderlerim var. Şoň üçin birleşmäge çagyrýanlarym var. Ýöne birleşmek islemeýänlerim var. Indi siz şu birleşmek meselesine nähil garaýaňyz? Şu hakykatdan hem şu dürlü toparjyklar var da bizim indi opozisiýon gurumlarynyň arasynda bir kiçirak öz başlyk toparlar var. Indi olaram hersi öz başyna, hersi öz başda partiýa bolsa gelýär, hereket bolsa gelýär. İçinde birleşelim diýenim var. Sizin garaýşyňyz şu birleşilse gowy bolarmy hakykatdan hem şunu birleşdirip öz boljakmy ýa bolmajakmy? Indi siz näilim bolsa tejribeli adamda siz öňrekden başlan aktivist, opozisiýon işe. Hemme minni daşyndan gelip häzirinde hiňe de oturýarsyňyz, bir ötüşen bar diýäňiz. Ýöne aýdýaňyz uly bir güýje henirem öwürlüp bilen ok, sebäbi dünýä jemgyýetçiligine sesimizi eşitirip bilemdi. Halkara guramaları intägem bizim opozisiýon toparlarymyzy bir seriýozny bir çynnaky toparlar hökmünde kabul eden oklar. Diýmek onda intägem kemçilik köp. Şu meselede näde ulandyryp bor şu ýagdaý? Sizin pikiriňiz? Seredin biz maksat baýramynyň birinji ýola çykanda diňe birleşmek, agzybirlik birleşmek diýerdik. Şo wagtdan gelin birleşelim diýenler boldy. Birleşjek bolup görenler boldy. Bizim bilen bir koordinasiýon sowetleri ödenler boldy. Soň özüninki diýeni bolman soň dagadanlar boldy. Köp zat boldy. Ýöne näme de bolsa seredin bizde iki sanly pokoleniýa bar. Biri Sowet döwründen galan adamlar,
Olar oputlu adamlar, hem durmuş oputu, hem iş oputu, hem panyatı oputu bular da gatyken. Bular bizim hazinamız. Ve bu son hazinadan biz peýdalanıp bilmesek, täze nesle biz köp peýdaly zatlar alıp bilmeýiz. İkincisi hem yaş neslinin arasında yetişip gelen ve eýem uje yaş hasap edilmedik 30-40'ın aşan döwrebap teknologiýany, şunu bunu köp zady bilýän Türkmenistanyň mehanizmyň bir çarkynda köp peýdaly zat edip biljek. Ýöne döwletçilik tejribesi ýok. Döwlet strukturasynda işlemeýändir. Döwlet näde dolandyrylýar, bu zatlary bilen. Şu ikisini biz hem pakalyanyan sintezi hem kelledeki bilim bilen yani teknolojiýanyň sintezini etsek, ana şanda biz tiz ýagdaýda döwleti biz düzedip bileriz diýerse. Muňa düşünmeýän bizim bilen urşýardylar. Indi bularam toparlar gurup öz aralarında birlikler görüp başladılar, böyle yetenok, güç yetenok, dinlenok. Indi bularam deyip başladılar birleşelim. Näme üçin? Hakyň ýolu birdir. Bir ýyl giýjem bolsa bularam şo ýola geldiler. Bundan soň birleşelim diyenler hem, birleşelik mäliň diyenler hem, birleşmek islemeyenlerin hem öňünde diňe bir ykbaly var. Birleşmek. Başka ýol yok. Ona hemme kim düşündü. Indi siz şu birleşmeye karşı çıkışınlara näme maslahat berjek? Şolara hakykatdan şolary siz birleşmeye çagyrýarmy boldy? Çağıryan, men başta diýişimi ýaly, hemme kime birleşmeye çağıryan. Hatta men birinci çıkandan soň 2-3 günden Kurban bayramını kutlap goyan çıkışımda da birinci ile yüzlenişimde aydan zadım galmagalı beset hashtag'i bilen hemen dava janjalınızı gutarın. Lişni probleminiz olsa lişni çözün. Ya lişni çözüp olmayan, şu wagt çözüp olmayan meseleniz olsa Türkmenistan'da baran soň çözmeyene koyun. O zatlar lüboy bireme çözüp bolýar. Ýöne halkyň ykbalyny, döwletiň ykbalyny çözmekde niyetiniz hakiki olsa, ihlasınız hakiki olsa, özünüzün derdinizi koyun. Diňe birleşin, diňe birleşin, diňe birleşin. Bu siyasat, bu siyasi arenada hiç kim biri bilen söýüşmek, çağalaryny öýlendirmek, ya bir maşgala gurmak, buda bolmak niyeti yok. Halamayan adamınız bilen hem iş çalışıp bolýar. Indi şu birleşmek meselesinde esasy kynçylyk näme? Her kim özi lider boljak bolýar. Esasy kynçylyk şol liderliň arasynda bar. Ol aşagdakylar bar, şolaryň ýygyna ýerýänler. Olar prinsipde birleşiberler. Ýöne men özüm şo syne diýen olaň sözlerini seredýän bir lider beýlek lider ikrar edýär gelen ok. Sebebi iki bolup bir nämeýäni paýlaşmaly, bir kursyny paýlaşmaly. Onun ýakynda bir kunlukda Muhammed Döýeji teklip etdi. Beýan etdi bilen mok dinleýänsiniz. Hödür etdi. Gelin birleşelim, men lider bolasym gelen ok diýdi. Kim lider boljak bolsa orta açykdan liderligi alsyn diýdi. Maslahat edeliň, ondan soň anyp boljak bolan anan diýdi. Eger hiç kim teklip etmese özüni diýdi, onda diýdi men özüme alýan diýdi. Muhammed Döýeji aýtdy. Eger hiç kimden teklip gelmese. Indi häzir şende bir 2 gün geçdi bolýan beýleki liderlerden hiç ýyly teklip gelmedi. Men alaýyn da diýip çykşadan bolmady. Indi şeýlelikde Muhammed Döýeji özüne almaly bolýar şonu. Ýöne onu da indi onu gollamaly, beýlek guramalar gollamasa bolýar, özüne alsa alybersin onu da ýene de birleşme bolan nokta bar ol. Olan birleşdirjek bolup diýär şonu. Ýöne onu da beýlek guramalar bolýar diýip gelen nokta çöwer. Indi siz şu meseleden nähil çykarga gözleýäňiz, şunu näde praktikada adam birleşdirip bolar? Indi siz aýtdyňyz birleşmeli diýdiňiz bolýar. Buňa hemme kişi düşünýär. Ýöne liderlere gerek gelende şolaryň içinde gaty hüccetlik edip birleşese gelmeýänler bar. Indi şolar bilen şolary näde mezur etmeli? Ya şolar bilen näde gepleşip geçirmeli? Şolary näde boyun etmeli şoňa? Ondan ýene bir zat da käbirlere birleşmek diýilen zat näme hemmemiz ýöne bir guraman bolmalymy diýär da şey diýip sonra görýärler. Ol birleşmek diýilen zat men öňe aýtdym. Hökman bir guraman bolmagy anlatmaýar, koalisiýa bolmaly. Sen partiýaň hakly, sen platformaň hakly, ýöne bir stoluň başynda oturup bilmäge gayratyň bolsun, mümkinçiligiň bolsun. Abo ýa-ni ondan näme bol, taýýar bol. Eýleklen gurruny dinlemäge, pikirini dinlemäge. Abo bir stoluň başynda oturup koalisiýa döret diýdim. Döretmeli ýen pikir bada menden mysal düşündä. Indi sizde nähili şol çözgüdüni siz nähili görýäňiz? Sizem öz pikiriňizi aýdaýsyňyz. Gaty gowy soradyňyz. Biz ilk ýola çykyp başlandan beri maksat bayram üçin esasen
işleyişimizin bir neçe maksatları var. Şoların esasından biri Maksat Bayramış Sovet dövrünün adamı. Men täze neslin adamı. Aramızda Pakkalenen tapodu var. Maksat Bayramış komünizm, Sovet düşünceli adam. Benim düşüncem başka. Siyasi görüşlerimiz başka. Bizim Maksat Bayramış bilen bir koalisiya etmekten ve Pakaleneler ve Panyaçalar arasındaki sintezden başka hiçbir birimize peydamız yok. Oturup gepleşip ötsek, bizim öz aramızdaki diskussiyaların käbirlerini bir gün efire bersek görersiniz. Biz arada 60 sakatlaşan zadımızda cedelleşen Sizin tem soru cevap verin. Bu tayda gurrun Maksat Bayramış hakkında gidiyor. Yok, hemme liderler hakkında gidiyor. Şoları ne edip birleştirip olacak? Siz şonu ne ahil görüyorsunuz? Men sintez deyip gelen ilk çıkan günden şuna diyecek bola Maksat Bayramış'la bizim işimizin esasında bir sintez var. Nesillerin sintezi var. O sinteze Nämet bana Halmurat yaşlı Halmurat bilen biz açık çıkış edip başlamağına dedik sizde köp malumat var. Sağ vaktiniz gücünüz yerinde vakti şonu bize taşlap gidin nesinde. O näme deydi bolya deyip çıkış edip şu Türkmenistan'da dövründe işlem vakti nämeden bolsa aytıp başladı. Bu bize gerek malumat. Sebäbi onda devletçilik nämesi var. Gasudarstvenniz panyatı var. Strukturada işleyen adam. O köp peydalı adam bize. Şolar ýaly Halmurat Söýünov bilemok Clinton näçe tejribesi var, onu kan tanamok. Belekler, ondan sonra Ýewropadakylar, ýaş olanlar, ýaşullardan almaly zatlar var, ýaşullaryň ýaşlary almaly. Şo sintezi döretmesek başga ýoly birleşmek bolanok. Mümkin de. Sebäbi her kim özüniň liderligini öňe sürjek bolsa, oň bilen iş bolmaýar. Biz ýene bir 30 ýyl şeýdip garpyşyp oturarys. O prezidentin ýene başga bir prezident geçer, ondan soň başga bir prezident geçer, bir şu daşarda gigirişip oturarys. Indi muňa prostoy adaty halkam düşündi. Ýokardaklar siz düşünün. Ýöne düşünmejek bolsaňyz, biz indi ýaşlar arasyndaky birleşik ýaşullardan has köp. Biz öňe gideriz. Biz öňe gideriz. Halkyny düşünen bolsa, halkyny pikir eden adam bolsa, ihlasy dogry adam bolsa, pajalsta iziňizden gelsin. Biz siziň iziňizden ylgamarys. Biz ylgadyk, hormatymyzy etdik. Indi biz ylgamarys. Birleşmejeklerin izinden ylgamarys. Birleşjekler bilen birleşip, birleşmejekler bilen wagt ýitirmän birleşjekler bilen birleşip giden wagtymyzda, bugün 3000 bolsa ertir 5000, ondan soň 10.000 bolan wagtynda olar bir özü şeýtdir galyalar çepek çalyp öz-özüne. Ondan soň biziň izimizden ylgarlar. Başga bir olar bilen çäre ýok, başga düşünşip bolar ýaly. Bolýanlar şon şu pozitiv notada tamamlaýaly bugünkü töhfetdeşligi. Owa soň serediň men ýok wagt eşiden zatlaryndan ýene bir zat var. Şona men siz soramadyňyz öyle men aýdaýyn ruhsat berseňiz. Şoň bilenem jemlerinde. Awa. Aýdam kim aýtdy, näme üçin, näme maksat bilen aýtdy. Men içeride wagtda Maksat Bayramış hamana meni garşydaş görüp özü spitsany içeri bastyrypmyş we içeride tutýarmyş diýip gürrüň edenler boldy. Köp adamların sany köpelmeginiň gowy bolşy ýaly arada käbir şeýle minuslar hem bar. Adam bir zat bilseden bilmeseden agzynda gep bolsun diýip aýdy berýär-de. Bir töwerekde özüne näme daýynda adamlar prezidente göýürýärler. Sen palanzada diýip. Owasalara jogap berenok. Olara garşydaş gerek, urşmany adam gerek. Garşydaşyny özünde öğretýärler. Bu meni çykarjak bolup beren adamy näme diýip goýarlar? Bu agent, bu özü bastı. Maksat Bayramış bolmadyk bolsa, men ýene 4 ay içeride ýatardım. 5 san 6 san sizde agzan adwokatlaryň işim uzandan soň Maksat Bayramış öz strukturasyny adamlaryň üstünden herekete geçip men almış. Bolmasa men ýene 4 ay ýatardım. Şunu bilin, ona şondan soň görüňedi. Şo siziň häzir deportasiýon merkezden çykmagyňyzda Maksat Bayramışyň hem kömegi uly rol oýnady diýjek bolýar. Şeýle. Owa şoň rolu var. Bolmasa men ýene 4 ay ýatardım Türkiýanyň kanunlary bilen. Orunda Röwşen onu beren gurrunlygyňyz üçin köp sag bolun. Şu günki ýa mesawy gurrun atlan rubrikamyzy şu ýerde tamamlaýym. Hormatly dinleýijiler, hormatly ýerleşler, şu günki mesawy gurrun atly rubrikamyzda ýa-ni ýakynda şu 9 aýlap Türkiýanyň deportasiýon merkezinde oturup çykan ýerleşimiz Röwşen gatnaşdy. Gepleşigem jurnalist Allamrat Rahim alyp bardy. Ýene ki gepleşigimize çenli ün berip dinleýäňiz üçin köp sag bolun.